çöwürüp geýäýmesen inni dünýäni düzüw ýüze geýer ýaly bolmady. Bir gidäýsen höwes edip ýangadan soň öwrülip geler ýaly bolmady. Bu eýýamda dogryň haýsy, rastyň kim, adaşyn kim, ýalňyşyn kim, köýsün kim, hosaryň kim, düşmanyň kim, dostyň kim, aýyl saýyl biler ýaly bolmady. Dünýäň ödem aljyraýa bu günler. Kine doly, kituw doly gögünler. Şeýle bir çyşypdyr döwlen döwünler, çapaýmasaň çöder ýaly bolmady. Deňizlere galykdy, joşdy derýalar. Kimler sağa, kimler sola barýarlar. Ağlasaň gülýärler, gülseň urýarlar. Ağlar ýaly, güler ýaly bolmady. Derdimiz kän, haýsy bir naýdyn. Dünýäm, menkidene kyn sen ýagdaýym. Seni munna goýup gidip, arkaýyn umyt bilen öler ýaly bolmady.